Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 26 oktyabr, diýmek erti 27 oktyabr, Türkmenistan Respublikasynyň ýa-da Jemhuriýetiniň garaşdyrlyk jarnamasyny eglan eden güni bolýar. Indi belli sebäplere görä diýip aýtsaga ýalňyşar, bütün halky näbelli sebäbe görä näme üçin biziň ýagny şol ýokary sebäden 91-nji ýylyň 27 oktýabryna kabul eden garaşdyrlyk jarnamamyzy şonuň bellenilen ýa kabul edilen gününi 27 oktýabrdan 27 sentýabra geçirildi. Bunun sebäpleri barada näme üçindir edilipdir, öz çaklamamyzy aýdyp berdik, onun üçin onu dolanyp gelmek zerurçylygy ýok diýip hasap edýän ýöne şu garaşdyrlyk jarnamasyny haçan, kim, näme sebäbe görä kabul edildi diýen soragy halkda hiç bir hili düşünje ýok, ýa halka aýdylan zat ýok, ýa diýilen zat hany biziň garaşdyrlygymyzy beýik Sapar Murat Türkmen naşy alyp berdi, näme etdi diýip oň adyny etmedik işlerini şöhratlandyryp islendik tribunadan çykyş etdiler. Häzir hem şu ýyllarym şol Niyaz barada çykyş edýänler bar, aý sag bolsun bize garaşdyrlygy alyp berdi diýip. Näme alyp berildigini men bilýän ýa-da darlak oturan deputatlar bilýär, ýöne olar sesini çykaran aklar. Näme üçindir bir topara ölüp gitdi diýerlerim, öz janynyň gorkýan ýa eden ogurlygynyň açylmasyny halka hakykaty ýetiren aklarmy men onçasyny biljek gal ýöne şol 175 tane halk deputatynyň içinde diňe men paýyma düşeneken şu atlar barada öwran 10 ýyllyklyň dowamyny aýdyp gelmek ýa düşünüş bermek halkymyza. Bugün ýanan erti ýene de birine şol biziň kabul eden jarnamamyzyň ýyl dönümi. Näme diýmekçi bolýan men şu taýda şu jarnamany kabul edilenine bir topar maksatlar gözeňine tutulypdy. Ilkinji maksatlaryň biri biz şu jarnamany kabul etmek bilen orsiýetden ýüzümiz dönýärýär. Öňkümiz ýaly bulary da tabyn boljak gal. Islese biz bilen deň hukukly, deň agramly söwda satyp gorunç näme bar bolsa öz elimiz, öz ýakamyz bolup şola bilen açyk söwdany etmekçi. Olaň buyrugy bilen sansyz sajaksız Türkmeniň ýerasy ýerisi baýlygyny Moskwa ýa Orsiýada biz mundan beýlep uğratmakçy däl diýilen niýet bilen şol jarnama kabul etdik. Onu hemme deputatlaryň bilýär. Ýöne jarnamany Nuştaýda Niyaz kabul etdi, aýyna Niyaz ýurda garaşdyrlygy alyp berdi diýilende düýbünden ýalan, onu men size aýdýar, düýbünden ýalan Niyaz ta şu SSR ýykylyp Gorbaçow eglan edýänçe ondan soňra iki aýagy bilen Orsiýetden ýapyşyp geldi. Sebäp ol doğuş durmuşyny almasagam, ganyny degmesegem, ýöne şoň beýnisi çağalykdan Orsa bilen baglanşykly, Orsa hyzmat etmek bilen ol okuwyny okudymy, Leningradda boldy, ýene bir ýerde şol Moskwada kalara hyzmat edip, ýarynjylyk edip, o wezipeden bu wezipe şeýdip, ine 85-nji ýylda Respublika Türkmenistany dolanyp geldi Moskwada. Gelmänede hani premier minister boldy. Ondan soňra partiýanyň birinji sekretariýasyna saýlandy. 3-4 aýdan soň Gapurow ýerinden aýryldy. Indi şol garaşdyrlyk diýilen mesele bizde iň soňkulyň biri bolup kabul edildi. Indi şeratgor 27 oktyabr 91-nji ýyl. 92-nji ýylda SSR ýok. Şo ta soňuna çekip ýylyň soňunda allyk diýen. Ana onu niýe berdim bize şu garaşdyrlygyň jarnamasyny. Ya şunu şey diýilen diýip aýtdym bize. Ya şunu şeydiň oglanlar berekellämedi ýetirdimi? Ýok. Hani deputatlary siz näme diýen bolsaňyz edin diýen ýer terdi.
ol ýanky agly uçuklady da bu 91-nji ýylyň ol awgustyny ýanky bu GKÇP bolan döwlet agdalyşy bolan şondan soň ol ýitirim bolla 4 gün 5 gün respublika eýesiz galy dip men ýönekä ýaraýdym. Ol bir züwwetdiňiň hem züwwetdiňi. Nädip ondan siz ýanky döwletiň bir baş tutan edip hasap edýän ya onuna bir akylyň aňyry baş edip bir ýurtda bir täsin peýgamber derejesine ýetirdiň emani şahsiýeti. Şey diýip aýdyn, men şuna şahsiýetim däl ol adam. On adyny çäkli öwül sözler aýdyldy, ýaranjaňlyk edildi. On ýadygarlyklar dikilmedik obasy galmady ýa kalhody. On adyny dakylmadyk şäherler galmady. On özü däl, ejesi, atasy hemmesi şol Türkmenistanyň ine gahrymany. Nämemiş tapar murady dogurulmuş. Näme Türkmenistanyň oğullaryn ene almy. Ya şol dogulun oğullar watanyň öňünde eden hyzmatyny gözegine tutsak Niyaz müň ýyl ýaşanan bolsa şolaň eden işini watan üçin, halk üçin edip bilmeýär, men onu bilem saň aýdym. Inni şo garaşdyrlyk almaly bolan, mana köçede ýatyr. Şoňa da boğunu ısmady. Şo işe diňe deputatlaryň başyny sokdy. Näme? Sebäp egerde bardy geldi. Bugun bolmasa erti Moskwadan ýa-da SSR dikertmeli buyruk gelse ýa şol 37-nji ýylyň basa-baslygy başlansa, ola aýtjak men hiç zat edemem. Men ýok şol işleň üçin. Hana eden näçe Beşiktaşyň başy bolan deputatlar hana beýlekleriň aňyny ütkedip şoňa ses berdiler diýjek. Hakykatdan hem şeýle. Şunu Niýazyň özü ýazana bir paragrafyny ýa bir punktini ýa bir jümlesini garaşdyrlyk jarnamaň tekstini. Men şoň üçin aýdýan ýönekä ýerde şo 19 böl emeden ibarat bolan jarnamaň punktini ibarat bolan jarnamaň ikisi menki. Biri şo Türkmenistanyň öz banky bolmaly, öz puly bolmaly. Sebäp biz garaşsyz bolsak, bize orsun pulum gerekkä, bankam gerekkä. Ine şo teklip men girdim. İkincisi Türkmenistanyň öz goşuny bolmaly. Garby goşuny. Biz özümizi, öz aştawragymyzy, öz serhedimizi özümiz goramaly. Hiç kimden biz bu meselede mundan beýlek minnet çekmeliler. Ýylyň goşuny eklesen diýmek sen bergili bolýar. Elmedam. Öz goşuňdan özüň gorasaň, onda sen döwletiň, halkyň, milletiň ösçügi şol döwür bize hemmemiz de diýmen maňa ha aýan. Şoň üçin şu iki ýeman punkty men girdim. Indi galanyň meýeler bar. Ýön şolaň üçin Niýazyň adyny görmersiňiz. Näme üçin etdi? Ol şoň öň ýanyny ýanky şo GKÇP-de bolan ýagdaýda 4-5 günläp ýitip gitdi diýip aýdýan. Şonu bulan emmezigine şu GKÇP-niň gollarlary Moskwada iş açylmaly etdi. Moskwanyň ýanky SSR-iň Moskwadaky parlamenti bar, Soýuz parlamenti. Ine şo taýdaky ýanky progressiw ýa aýdaly demokrat toparlara degişli deputatlar teklip berdiler, bolsa karar kabul edildi. Jenaýete çekmek barada Respublikan birinji ýol başçylaryny. İlkinji bolban berilen ine Merkez Aziýa geçdi. İlkinjiliň hatarına berilen ine Islam Karimov'un garşysyna şol döwür parlamentiň deputaty men gowgatnaşan kardeşim diýip aýdym, deputat bolsaň ol Moskwada, men Aşgabatda. O menden 6 ýaş kiçigi, Polat Ahun şo taýda şo tribunada goýdy meseleni. Men oglanlardan haýyş eden ine Polat Ahunyň şo garaşdyrlyk barada özbekçe mustakillik diýildi. Düşünürsiňiz özbek dilinde de. Görüň seredin, edil birde bir Türkmenistanda da şo ýagdaýlar bolup geçdi. GKÇP-ň ideýany şol 27-nji awgustda Aşgabatda mitingde şol Mahtumulyn ýadygarlygynyň öňüne çykyş edilenine beýlek adamlar goýupdyrlar kim özüne gereklerini şeň olar bar adamlar elbetde. Ýöne şo taýda men çykyşym goýmandylar. Men çykyp beýanat bilen çykyş etdim. Prezident Gorbaçow hem Orsiýanyň prezidenti
yani Boris Yeltsin'i. Ene şutaýdy agdarys, döwlet agdaryşy bolanna ene Türkmenistan prezidenti, on aparaty ýokary sebäp hökümet sesini çykarmadylar. Şoň üçin şolary wezipesinden boşadyp täzeden saýlaw geçirmäge bize mümkinçilik döredin. Aşagyny men golum bar. Yani internasyonal Sowet'in yol başçısı hökmüne hem halk deputaty hem de men şol Sowet boýunça orunmasarym ya aýdaly prezidium agdaty bar. 4 gulullak. Ine şoň golu bar. Hep şoň dosafyny şu ýemany maşinkada peçat edip 5-6 egzemplar paýladyk. Biram bema gitdi. Gorbaçow beýle kisi Yeltsin'e üçüncüsü o taýda ýene adamlar bar, men adym tutup oturmay, häzirim bardyr, so ýerde geçdi şol arhiwler açylanyny, şo dokumentden arkaýyn okap bilersiň. Ýöne şol taýda men çykyşymy näme üçindir goýmandylar, ýa aýrypdyrlar. O taýda göni şol niýasyň häkimetini, hökümetini, gurjak bolýan döwletini uly howp aýandy. Sebäp bolar ýene de orsuň öňünde diýde çökdiler. Ýa GKÇP'ň öňünde şey diýip aýdy. Yani şol goýupdyrlar, aşygylan edemderden şondan soň ýokary Sowet'in öňünde duran birje suraty. Näme üçin çykyşymy goýmandylar? Yani näme üçin şol dokumenty goýmandylar? KGB'de bar. Ene bolýa, o zatlaryň biri gara. Şutaýda diýjek bolýan zatym, niýe? Şu jarnama, garaşdyrlyk jarnamasyny hiç ýyl dahyly ýok ady. Ýöne şonam şol deputatlaryň elini köýde goýup, şo köýde şolaň eli bilen çekip çykardy. İdinlenam, ne angraýalkatynam ýok, sag bolsunam ýok, şolaň hemmejigini ana ýok etdi. Ählisini şu jarnama barada pozitiv çykyş eden adamlar ählisini ýok etdi. Kimsen türmede ölürdi, kimsen öýünde ölürdi gary. Aman galan ýok iki ýeken. Men bilemek, göremek, bar bolsa çykyş eder de olaryp. Ana şeýle. Ýöne şol häzir ýene de men çykyşymdan soňra ýok, sen ýalňyş aýdýan, bize jarnamany alyp beren, garaşdyryny alyp beren Sapar Murat Niyaz diýjekler bar bolsa, açyň hana arhiwde dura şoň emesi videosy. Açyň 27-nji oktýabrda ýokary Sowetde şu jarnama okalanyny şuny okamaga da roboty çatmady. Şo taýda kabul edildi garaşdyrlyk günümi diýeni dili peltekläpdi, seredin o kekesläp durşun şo taýda. Iki sözüň başyny çaty bilmän gara derbatyp. Ha? Göteredin şonu. Jarnamany alyp beren adam bolsa döşün görüp, görügli ýar bolup durmaly halkyň öňünde. Ýok. Patyrt putyrt dili peltekläpdi. Ýygyny şol gelip Moskwadan alyp gidäjekler ýaly. Şeýle boldy. Şo 175 deputatyň içinde bolýar diýen alamy öz milli eşigine, Türkmen eşigine gadyrly ýaşyl beden geldiler. Ýöne erkekleriň biri milleşgene diňe harmura söýün, gyrmyzy bilen ak terpek geyip. Şo taýda da aýtdy, biz öz meclisimiz diýip aýtdym, parlamentem diýmek, şo meclis sözüm Türkmenistanyň. Şo ilkinji geden şol zaly men adymdan ýanglandy. Hana? Ene şol bolan zat, ene garaşdyrlyk diýilýänini, o taýda da niýatyň hiç ýyl dahyly ýok. Ýöne gynansaram, men elimde şol kino, foto, dokumentler ýok. Bari ikiye kesem, soň hana şol öýde şol ýangyn tutaşany garajda ýanyp gitdi köpüsi. Ikiye kesem mahalym çykdy, bir kiýaş bileme, gatykän niragt ýöne, onu arhiw edip saklap goýan adamlar bar, şahsiýetler bar ýurdun içinde. Ine ýurt üýtkar bol rejim ine çykaralar hemmejigini orta. Men onu bilýän. Ýöne şu mahal şu ulkugun halkymyz bir düşünüp bilenat garaşdyrlygyny ýerden gelip düşendi. Onu şol biziň şol halk deputatlarynyň halk bilen arasy jebis bolan üçin şonu şeýtirip kabul edildi. Biz halkdan özüňe öz başymyzda öz kellämizde eden işimiz ýok. Bilemek beýle kelen näme pikir eden men özüm ýa men öz ýoldaşlarym aradaydy. Ýok. Biz şo halka bolsun diýip edilen işlerin bir bölegi, bir kiçijek bölegi mine şo garaşdyrlyk. Öň ýanyny onlar şo halka bähbitli, ýyly güni millete gelejeginde bähbitli kanunlar kabul edildi. Hani şolar?
Hani solar? Yoga. Üyedi de şol taýda halkyň hereketinden gorkup ýa boljagyndan gorkup hani gelin inni türkmen dilimi de geçelim. Hani şunu teklif etdik de bir günde 3 ýylda 5 ýylda boljagy iş däl, men çyksa diýip aýtdym. Muny arka ýyllykda ýa-ni bu aýdýar ýörüýte ilmi işler var, kitaplar var, ýazgylar var, ulumlar var, bilimler var. Şolaryň hemmejigini türkmençe geçirmek üçin wagt gerek. Ondan soň ullanjak adamlar türkmençäni bilmeli. Türkmenistanyň içinde ors dil bilseň wezipe bar, bilmesen ýok. Kommunist bolsaň wezipe bar, kommunist bolmasaň hiç zat ýok sana. Şoň şu sistemada ululan adamlary türkmen diline geçirmek üçin wagt gerek bar. Şoň üçin Türkmenistanyny şol döwür ýalňyşmasam 70-72 milletin vekili var. Kimki köprak Orslar, ya Ukraynalar, ya Kavkazlılar, ya Azerbaycan Ermeni. Kabir iki yaka adra yönü vekilçiligi var. Beýleki döwletlerin, milletlerin. Ondan şular hemmesi Türkmen dilini arka ýylykda okap geçtin. Çağırarım Türkmen mektebini, Ors mektebini Türkmen sagatlaryny köpertmeli. Ýa-ni aýdaly yerli dili ýa döwlet dilini hökmen bilmeli. Biz şo taýda karar kabul etdik. Şol kararym haçan dogry Türkmenistan döwlet diline ýa türkmen diline geçmeli möhledini belledik şo taýda. 1-nji ýanwar 1999-njy ýyl. 91-nji ýylda kabul etdik. Şuny 8 ýyldan ýa 9 ýyldan soňra şu hökmen bütün Türkmenistanyň oýuny haýsy wezipede kim işleýän bolsa döwlet diline gürlemän, işlemän başarmaly. Şonu etmedik adam hiç bir wezipeni eýleme hakkı ýokdur. Şonu berza etdilermi? Häzirki bu näçeli ors diline kakala otylar. Gurban bolan maslapda aşaksyna çeldi. Insanky. Ondan soň döwlet bollugymyzmy ýa biziň garaşsyz bollugymyzmy? Sonra hemmemiz. Innem onu 27 sentýabra geçirdiler boli. Yerden ses seda çykka, ýöne halkdan ses seda çykana. Garşylyk ýok. Mun edýäni telep ýa gabaha diýse diýäňiz. Bunyň jenaýat bolýar döwlet derejesinde diýip aýt. Ene dönüklük nirde? Ene watan dönükleri nirde? Täp 27-nji oktyýar Türkmenistanyň döwlet hökmüne ikrar we berkarar edilen güni 1924-nji ýylda. Biz şol ýemani bozmaýly nesilleriň ara gatnaşygyny biz hem deputatlar şunu ýörüýte 27-nji oktyýarda kabul etmäge goýduk. Ýoksa onu bir aý öňünden işden düzülen materiallar ýa çykyşlar. O bir günde ýazylan o jarnamanyň teksti. Her sözüniň her harpynyň üstüne oturup işlenildi. Ene netije şol. Ene halk näçeginden bagyşlaryň bol çaşyň gözüne sereden ýar. Ol halktan üzüňe ýaşaýan häkimeti basyp alan jenaýatkar topara ana özüne gerek tanlary, özüne gerek aýlary, gülleri bellep ana heselle kakyp ber. Halkymyny ertine 27-nji oktyýar. Egrini gasyp küpten diýişler oturan milletimiz var. Näçegin bilmän. Ýere çörek tapman. O sen jarnamanyň başyna ýapsyn aç millet. Ýörüýtetdiler. O jarnamanyň diňini açypdyrlarmy, emesen hep abeliskini goýup onum halal şäheriň çetininden goýdular. Olam bayramçylygy däl, o halkyň bayramçylygy. Han halk çataýdy. Göz için o beşon sany, o alıcı mulucu geýnuli ýanky esler aýyň tapyrdyp geçiren boli, beşon petde gül goýan boli ýa-da bollum şol. Mene onu ölen Türkmeniň başucunyň mazaryna goýulan gül destesi düşünýän. O çatlyk üçin ýa garaşsyzlyk üçin edilýän iş däl. Ta soňky Türkmen gyrylýança şol şonda dowam etjekler. Ola men uzakda däl eger halk dymy oturjak bolsa. Ýöne seredin. O situasiýa diňe bizde däl. Bütün eslerin mesela giňişligini bol geçen işler ýa bolup duran jenaýatlar diýe oýnanan siýasy oýun. Men şol kardeşim, Poladahun öz çykyşyny öz wagtlarynda 2 bölümden ibaret ýazyp suratlar bilen
ay we ay günme-gün hepde İslam Karim'in eden jenayetine edip berýärdi. Näme üçin şol garaşsyzlygy ol alyp beren hakda onun deputatlaryň özleri kabul etdiler. Bizde kim şol? Onu ýat kabul eden hakda. Ene gysgaça ýurtdaşlar şonu aýdyn size. Ýetirendim sizin dikkatinize. Türkmenistanyň garaşsyzlygy 24-nji ýylyň 27-nji oktýabryndan bäri bellenip gelýär. Şol döwürde jemhuriýet boldy, respublika boldy. Häzirem şol 91-nji ýyldan bäri garaşsyz jemhuriýet we döwlet boldy. Ady bardy, özi ýok. Han garaşsyzlyk. Kabul etdik, jarnama boş. Bu içinde hakda punktlaryň birem ýerine ýetirilenär. Konstitusiýada şoň ýaly. Nire analay? Ady bardy, özi ýok. İçi boş. Ondan bir halk kim arz etmeli? Kimden haray gözlemeli? Näme islemeli? Ondan asmana bakyp Allah'dan dilek edýäli. Ýokardakyňam bizden aşada aladasy kan bolmaç emeli. Ýoksa şu geçen 34 ýylda edilen nalyşlaryň edilen dileklerin ya arzulan hiç olmagyny biri yeterdi ya biterdi. Ýok. Diýmek, mesele özümde bar. Şonu aýdyndy. Onu näme ýurtdaşlar ertiýine bizde 27-nji oktýabr Türkmenistan Respublikasynyň täzeden garaşsyz hökmüne kabul edilen jarnamanyň belli güni şonu hem bayramçylyk diýip bellemäge hem mäňiziň haklysyňyz hem mäňiz hukuklysyňyz. Sebäp şol jarnama siz üçin, siziň bähbidiňiz üçin, siziň çağılaryňyzyň, akdyklaryňyzyň gelejegi üçin kabul edildi. Şo görnüşde de kabul edin ýurtdaşlar. Bayramyňyz gutly mübarek bolsun, her bir ojagy jan salyp dilek edýän, arzu edýän ilkinji nowatda. Soňra biraz gaýraty galyň halk. Öz hakykyňyz üçin özüňiz görüşmeseňiz, daşyndan türkmeniň köptenden elinden ulagundan çekip ýokary çykarjak. Millet hem ýok, döwlet hem ýok, guramada ýok. Diňe özümiz. Sag bolun, saglykda görüşelim.